Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün Şöhrat iyileşimiz bilen migrasiya barada gurrun etmekçi olýas. Migrasiýanyň bir samsyklykları diýip at goýduk. Umuman migrasiýanyň barlygy Türkmenistanda bir samsyklyk häzir gär maddalar bilen bile görkezip düşündirecek bolursa ýöne ondan öňürtü Türkmenistanda migrasiýa näme diýilen bir soraw soramakda bir sözde. Soň şonu jogabyny bermeli. Oha, şöhret iyileşimiz. Ola. Başından geçirenlerini, bilýän zatlaryny ýurdun içine köprek gidip gelen olmalı. Bize düşündürüp berer. Bizim öz başımızdan geçenleri bilen hemmesini eleştirip bir araya getirip netice çıkaracak oluruz. Onda Şöhret, hoş geldin. Hoş bulduk. Salam dostlar. Benim 2009 yıldan beri Türkmenistan çağının başında çıktım. Sesin birazrak uzaktan geliyor. Yani bu Uzaktan geliyor. Şu vakt nerede? şu an bu. Şu vakt. Salam dostlar. Hiç yaxşı. Hoş bulduk. Migrasiya barada aysak men ekins çıkışım 2009 yıldan nasıl? 2009 yıldan. Yani da oldum. Ses go değil mi? 40 yıl go değil yani o zaman. Şu vakt can geldi de. O can gelse şey diyen olmalı. Şu vakt görüşürüz. İndeştirilen. Şu an eşliğe yani. Ya Go şu an go. tarihi oldu. 2009 yıldan beri yani geldim. İran, Azerbaycan, Özbekistan. Go değil eken ses. Go değil eken bir go geliyor da sen. Bozuluyor. Onda mikrofon ayırayım. Hani mikrofon ayıp böyle. Bak ne? Şu an go. Bol şeyden. Kötüken yurtda olamsan şu eksurdu migrasiýasyna baran wagtyň hatta sen olar üçin kişide öz vatandaşy da ýa yurtdaşy da hiç bolanda da ütküs göz bilen sereden oklary hiç şeýle tersine hoş geldiňiz, hoş gördük. Boldy. Köp söz sorana näme üçin geldiňiz? Sebäbi gelen wizamda bada senin. Näme üçin gelen? Aýtmak gerek ende. O kabilýärlerde sebäp. Ähli yurtlar migrasiýasy. Hemmesden ýa. Haçan gitjek, köpse soraýarlar, haçan gitjeňiz ýa çok geldiňiz diýip. Ýöne protokol üçin ýaýarlar. Boldy. Ýöne bizimkiler ýanyk haçan geljek, haçan gitjek, näme üçin gidip barýan? Ýa gyýyl maşgula bolsun, ýeközüň näme etjek? Aňyr baş işi dämi? Ýene bir zat. We maddalarym şuat ekranda görünýär. Nerden maddalar? 24-nji madda şu taýy geçdiňiz şu 24-nji madda. Şolaryň esas salynýan zatlar şu 24-nji madda. Hazır sebäbi. Şu migrasiýa hat ýazsaň men geçip bilýärmi diýip men geçme hukum barmy ýa ýokmy diýip ýazsaň olar sana näme diýip jogap berer 24-nji maddany aýtyp da gidip gelip bilýäňiz diýär. 24-nji maddalar. Aynen. 5-nji bölümde ýazýan eken 24-nji madda. Näme diýip ýazýar ýa şu. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmeginiň we Türkmenistana gelmeginiň tertibi diýip näçe bölüme bölüpdirler. O 2 diýär. O kaly näme diýär. Türkmenistanyň her bir raýatynyň Türkmenistandan gitmäge we Türkmenistana gelmäge hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýaty Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek hukugundan mahrum edilip bilinmez diye. Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmegi we bir kanun barmış da 30-njy maddada 30-njy madda laýyklykda çäklendirilip bilinir diye. 30-njy madda seyretdim.
içinde o kök maddeleri bütün dünyadaki standartlara benzer şöyle kavur maddeleri katın üstüne çekti. Onu da son seyredipler. O ben senin sözünü bölmeyeyim. Hı hı. Suat 24 madan okudan hadi oldu. Hava. Ne şu migrasiya ulunu hak yazsan 24 mada layıklı sizin gidip ve gelme hukukunuz bağdır dip duydur Hatı yazdı ne için derler. yazdırıyorlar? Şol hatı nemi? Nälik? Mesela adamı yüzüne aytarsalar bulur şol zadık derler. Hatta derler şol hatı sahasında da çıkaryan derler. Çıkyan diyem ya çıkaryalar diyem. Ha, migrasya üslup diyorlardı bunlar. Allah. Hmm. Esendik şol yurttaşlar, ildaşlar barına bilýändir 24 madda gelýändir hemmesini. Hiç bilmez sen gidip bilýän dip hat gelen nokta. Sonra bilen yüzden jogap berýärler. Şol bolýardy. Olam hiç. Olam Hava. hiç. Son görkez sen sana da görkezýär, maňa da kän gelýärdi. Ýatdyp mahaty diýip kän işleýän, kän görýän. Görüniň o bir samsyklıkdamy ýatdyp mahatyny. Okus gördüm son. Hava yatlatma. Hava Edara bir olar ýalyn çıkaralım adam. Neme? neme kendi illeşlerine bir migrasya hatta yazıyormuş da. O çıkıp bilen o deyip son cevap gelmese 45 günün içerisinde o yatlatmamış. Ben size o arıza yazıptım yadınızda mı? O şunu bir yatladayım deyip o arızayı şeyle bir arıza var eken yatlatma arızası. E, Yatlatma değil de bir bağırlama diýilen, yani Türkiye'de sorgulama diýip bir neme var da. Misal üçün bir zada tavşyran olsa, şu tavşyranyň sorgulama diýip bir neme var. Ola öyle Türkiye'de hiç bir dokument yani elle yazılıp edilen okuyma zat online e-devlet diýip bir sistemimiz var. Şoň üstünden ediliyor hem de. Ona da hiç garaşmana da gerek yok. Gönül çıktı hem de zaten taýýar dur. Arada bir bürokrat yok da ya da etmeli iş yok. O Yo, kızıklı ene bulanıklı. hat yazsan, ne hata cevap vermese, onun cevapkar bir bolmalıdır. Hadi orada mı? Hmm. Mesela, yönü ki idare. Bir saparda, iki saparda gatı kan işleyen de yatatma hatı deyip. Hmm. Hemmekin bilyen şol. Türkmenistan migrasy, şu Türkmenistan ýylatynyň ýa ýurtdaşynyň ählisynyň problemaları şu migrasiýadyr. Ilki bilen ondan MWD gitdi. Ondan beýleki instansiýadyr. Hmm. Hemmesem şu migrasiýa bilen iş çalşandyrlar. Ýa hat ýerşandyrlar. Ha. Seni meşdýänsiň. O eşdiyen indi bular nägil neme diýär? Mysal üçin o daşary ýurda o çıkarmam göýbermän soň izinden ýa migrasiýa hat yaz diýerler. Soň hatyna da jogap gelmeýär soň ýatlatma üçin bir hat yaz diýerler. Hawa. Ondan soň 40 yaşyny ekeni, seyret 40 yaşyn aslında 30 bolmaly jogap bermeligini 40 yaşyny çekke, onun o hatyny ýatlatma hatyny 40 yaşyny çekkenmiş. 45 gün o atlı gitsen ama yani 2 haftada var ya. Hawa. Atlı gitsen 2 haftada var ya. 45 gün. O bol ya gayttan diýeli izna yine 2 hafta. Bir ayda 15 gün näme? Bir ay diye. Şol adamlaryň wagtyny sarp etip şol ünsüni çekmek ýa-da şoldan elini çekmek men şol Bir manyda çare işi olmalı o çare ziyade. Uzatmakta. jogapkar çekkenem ýok. Hmm. Hiç ýylyk. Ýa-ni hatyny Hmm. hat ýazsaňam. Bol ya indi şu taýda 30-njy maddadan açdym da. Yani näçin o gitmeýär soň sen käbir zatlary gurulum berersin. Ha, ne seyret 30 Mhm. maddanyň ha görkezeýin. Mhm. 30 maddany sen ekranda görnýär da bolmy? Görünüyor. Birinçisi şu halatda raýatyň Türkmenistan bitmek bir wagtlaýyn çakındyrlyp bilinler. Egerde birinji ol döwletlerini düzýän bolsa, maglumatlar barada habarly bolsa, Türkmenistanyň kanunçylygy belinen möhleti tamamlanýança kritik galet başlaýasma ilk o kap çykan näle. Bugün punktdan Okap madda gideli şu halatlarda diýipdir diýne. Ol döwlet syryny düzýän maglumatlar barada habary bolsa diýen.
Şu Aslında devletlerin düzgün adam yurttan çıkmalı değil. Aslında bütün dünyada şeyle da. Onlara asıl pasaport verilen o migrat. Lagran pasaportu. o yine nahil sırrı olmalı. Yine şunu soramalı da biz. Devlet sırrı diyende Hı. nahil sırdan söz ediyoruz. Soň ol kime değişli, abysny Aa, yurtdaşlarda bolan awaly. Oňa da berilen ok, hmm. ýa-ni da bolan ok. Yo ol bir üýt göçük bir zat. Indi devlet sırrı diýende bilmedik günümizde demokratik devletlerde ullakan bir sır bolmaýar. Sır bolan halatynda da ol adamlary görmeýän, ol adamlara ýan adaty yurtdaş ýaly bir herek edemeden ok da bardyr. Hawa. Olam gizliň gulluklarym düzümündäki adamlar bolýar. Köp ýurtda da gizliň gullukda işleýän adamlar üçün aýratyn bir kanun ýörýär. Adat kanunlar Ol ýören o. Misal üçin Mossad ýa-da İsrail'in nemesi Gönü konstitusiýasynda öz düzgün tertipde ýazýar da konstitusiýa boyun eýen ok diýip ýazýar. olaryň öz içi kanunluk gitdi. Özüniň için ayrı. Hawa öz üçin bir İndi aýratyn bir şükkünde. nemesi bar. Ol. Bu hawa Birinji düşnükli, ikinji aýçy. Onuň garşyna jenaýat iş gozalan bolsa, iş boýunça ölümçilik tamamlanýança. bu bolýar bu Türkiýede de O bolan şeýle hawa. neme Türkiýedäki gatkan türkmen bar da bir suwluk işi bolup çykyp bilmän ýören bilýär alan bizne gaýtarylýanlar bar da sen şo aklanmaly çykmak üçin. Onun üçin hem suwdyň ýa-da prokuroruň sanksiyasy gerek bolýardy. Hawa Ol hawa şo bolmaly. Şoň göz öňüne tutýanlar. Dünýä nemesi var. İçinde bir kerler var da. Üçüncü näme diye? üçüncüm oňa jenaýat edende üçin iş kesilen bolsa, jezasyny çekýänçä ýa-da jezadan boşadylýança. Ol Hmm. adam türmeden çykyp gaçyp uçup gitmeli. Hmm. O şu yok ortmadanyň düşündürüşi diýip kabul ediverelim ona. Hawa, Hmm. ikisi bir diýsäňem bolýar. Soň ol üçüncü, Dördüncü niteliği. dördüncü. Ol kadet tarapyndan üstüne yüklenen borçlary ýerine ýetirmekden boyun gaçyrýan bolsa, borçnamalary ýerine ýetirilýänçä. Hmm. Olam ýa ikinji goşmaçy bolup biler. Men ya nemem aklıma gulluk gelýärdi. Gulluk boýunça neme. Gulluk adden aşakda baramy. Ýalňyşmasam. Aýra ol ýörit aýra. Neme diýip o hasap edelim da bilmedim. Hawa. Borç vardır. Bäşinji ol kadetin hökümi esasynda aýratyn agyr jenaýat üçin iş kesilen ýa-da aýratyn hokdy residivde bilkatlaýyn jenaýat amal aşyran diýilip azap edilen ýa-da polisiýanyň adaty gözükçiliginde durýan bolsa iş kesilenlik aýyby aýrylýança ýa-da gözükçilik edilýänçä. Men şunu kän düşünmedim. Näme kiretdim men şunu hiç. Neme de suut gidip durka çıkıp bilen ok diýerdi. Düşünşüm. Olam ýa ikinji degişde bolýardy. O serumny o üýtgeç sport reportaj çykartdylar. Netijesi maksady bir. Altıncı. Bu aslında Olup bunun neme düzülüşi yanlış. Misal üçün jenaýat işi gozalan bolsa diýip aşağıdan alıp gitmeli. Suudi iş dowam edip durka ýene näme bolup durka diýip ýagdaýlar düşündirmeli. Bularym A, B diýip harplamy ýa-da bir 2-nin birincisi, 2-nin ikincisi, 2-nin üçüncüsü diýen ýaly. Düzgünde alıp barmaly. Bularym edýän nemeleri, düzýän zatlary sowatsyz adamyň edýän nemesine meýle. Şoň üçin öz pikirimi ýöredip many çykarjak bolarmasaň aslında şu ikinji maddanyň aşağında gelmeli maddalarda hemmesi aýratyn madda ýaly görkezli. Altıncı ayet çestem şu. O altıncı. Ol barada kadetler ayet hak islebi bildirilen bolsa iş boýunça ölümçilik tamamlanýança ýene ýanka dogry elýär o ikinji. Üýtgeç stat ýokmydy. Ene endi 7-nji ene sen ýanka aýtdygyň harwulluk. Çağırlar degişde bolsa. Harwulluk geçýänçä ýa-da ondan boşadylýança Türkmenistan çağırnan
Daşna hemişelik ýaşamagy gitýän halatlary muňa degişli däl. Hatda ýygyna A, B punktum etmekdir daşunka. Göçük gitýän kinen aýresta bolýar. Göçük gitýänler oňa degişli däl. Gaty ters ýazylan hemme zady. 8-nji Ortaşary ýurt döwletlerinde bolan döwründe adam sowdasyny gidasy bolmagy ýa-da gulçylygy duçar bolmagy mümkin diýen hawa tırlanma bolan halatynda. Nädip biljek adam näşe gul boljagyny näme bilýär? Mesela gidip geçip paýada ne biri. Nädip biljek? Mala ne olmajagy belli. Batı umum bir halatda berilen o howatyrlanma. Bilmedim ýa-da Afrika ýurtlaryny. Bu hiç mi nemeli garantili däl aňlady sen näme boljagyň we näme şoň üçin nemeler bolýar, konsulluklar bolýar, aşary işler bolýar. Hawa bu şu madda o artık açýalyk gelýär. Onuň üçin näme esasında diýdim şunu. Haýsy ýurt bar? Mysal üçin Orsetde gulçylyk bar bilýär. Türkiýede de bardyr. Bullakan olmasa da ýa-da elinden pasportunu alıp işletip görürler de. Jahil adam baram şoň ýarym gul bolup işleýär, baram şo bolýar. Ya Düşünmesen adam bilmez. sövdası meselesinde ya adam sövdası diýende ýa-da Berdi Muhammedowň aýal doganlary gyzlary berýänçilerde daşary ýurtlara näme üçin? Prostitusiýa üçin. Haýsy ýurtlar esasen belli kişiler. Dubai ýurtlary ýa-da Dubai. Türkiýe, Arap ýurtlary, Türkiýe diýip aýtdylar. Şu taýda milli howpsuzlygyň iş esasy şoňa degişde bil migrasiýa dogry. Hiç dakylýar ýokda. Şu wagt ol aýal doganlar etmeýän bolsa-da başgalary edýän bolmaly şolaryň işini. Bazaryny açan- aýal doganlar edýän. Bazaryny açan olar bolsa ýygyny bir alyp çykmaly bolýar. Şoňa barýardy. Demek bir ýerde spros bar. Birleşene bar bolsa. Indi şu 9-njysy gaty gülkünç şu okasam Ne dokuz. Gerek bize ozal taşary ýurt döwletlerinde bolan wagtynda bolan ýurdunyň kanunçylygyny bozan bolsa, olar aýtmak gerek hem däl. O deportny goýýar, ondan sen şu ýurda gidip bilen Yo, depordan goýman bilýär. Mysal üçin Türkiýede sud oldum. Aýdaly bir kanun bozdum, sud oldum. Hatda aýdaly nemede de yatıp çıktım diýeri. O hapis cezasyny berdiler. O taýda da yatıp çıktım. O taýynyň kanunçylygy bilen üzülüşdim. Ýöne Türkmenistanyň bunuň bilen näme işi bar? Ýa-da tapawdy ýok. Başga bir ýurt, başga bir ýurdun nemesi boýunça hiç hili nemedip bilen o. Yani onun kanunu bozuktur deyip o benim daşına çıkmazdı. Neme diýen deyip bolan nokta. Bizde şonuň üçin 5 ýyl çykmasy etdiler. 5 ýyl. Yani kan görýän. Men yok kan görmesi däl. O hiç bir neme bolmaz. Zaten daşary ýurdun kanunyny bozdum deyip sen başga bir ýurt hökmünde onun nemesini alyp bilemek. Bu näme diýmek bolýar? Sen başga bir ýurdun içerki kanunçylygyna garşýan diýmek bolýar. Hawa. Gönderiň. Ýa bunu kim düzüpdir, näme üçin düzüpdir? Başga Jogapkary o şu kanunyň özü bir jenaýat. Hem ýa-ni insan haklaryna garşy gelýän. ene jogapkary kim çykaran ýazylan zatlaryna migrasiýa jogap berýär. Ähli işleýän. İşläp çykan işlenler. Migrasiýa gullugyny häzir bu zatlar aýdyp bolady. Migrasiýa gullugy barada umumy näme aýdarsyn? Netijäni ol migrasiýa gullugy zat. Ne? Sen öz watandaşyň migrasiýa işleri nemesinde el alınmaýandyr. Türkmenistanyň ýurtdaşy migrasiýa degişlidir. Diňe görüşjek wagty prosedurasyna geçämete başga tarapdan işi bolan oğlum. Vizasyny başga döwlet berýär. Başga döwlet kabul etdi. Hawa. Diňe peçatyny bassaň giden çeswasyny boldy. Suwat şollar geregende kompýuterler bar. Onun gitmeyeceğine ve sağlığına hoп salyan olsa
Bolup bulan o, kim bilýär. Her türlü ýagdaý bolup bilýär. Milli hopsuluň etmeli işini näme üçin migrasiýa göz boýundan alýar. Men şonu gaty geň öýrendim. Milli hopsuluň etmeli işden adam söwdasy. Ol Hmm. şu söwdany tıkmasa içinde bir organizasiýa etmese aňardy kabul etden. Tapylmaýar da ordan. Ine milli hopsuluň Hmm. işini öz için alýar. Onun gitmeye Türkmenistan milli hopsuzluğun behlitlerine ters gelýän olsa diye. Hmm. Bilmedim yani bu devlet sırrı bilen bağlanışıklılıka. Nägil ters gelmeli? Yine şunun bir düşündürüşü bolmaly. Bolýar madde var. Aýdalawa milli hopsuzluğun behlitlerine, milli hopsuzluğun behlidi näme Türkmenistanda? Halky gorkutmak, ondan soň terörist rejimi goramak da. Terörist rejimi goraya ve halkı gorkuzya. Olam şonuň behlidi. Bu behlide ters gelýän bolsa çıkamok diye. Bilmedim şu Ine maddany o düşündürüp bersinler ýa-ni milli hopsuzlugyň nähil bir behlidi bar, bir adamyň ýurtdan şo çykmagy milli hopsuzlugyň işine badak bolýarmyş. Üýtgeçik bir ýagdaý. Nereye? yo indi pul işleyen haýdyka men şonu düşünmedim. $2000 diýämi, $3000 diýämi, $5000 diýämi berip gitýärler ýöne şonu kim bilýär? Migrasiýa mı ýa milli hopsuluk mu? Şo bir seretden iksem etýär diýerler. Kim görseň olam etýärde, kim görseň bulam etýärde, birini basyş baýlanyş berýär soňunda da. Migrasiýanklar. Awa ine ýa-ni 30-njy maddanyň 2-nji nemesine gelelim. Gatygysy Administrasiýa. näme diýipdir? Daşary ýurt döwletinde Türkmenistanyň raýatyna hopsuzlyk üçin edip bolmajak adatdan daşary ýagdaý dören halatynda Türkmenistanyň hökümeti Türkmenistanyň raýatlarynyň bu döwlete gidilmegini wagtlaýyn çäklendirmek hakynda karar kabul edýär. Bolup biler ýöne şunuň ters ýagdaýam bardy. Ýa-ni çin bu taýda oturýar. Adatdan daşary ýagdaý döredi. Şo taýda da Türkmenistanyň ýurtdaşlary bar. Olar näme etmeli? O Ukraina şu wagt. Ukrainada ine uruş çykdy da. Näme boldy? Köpsüniň ne pasaty bardyr? Ne dalyp geçişindir? Diýip çykan bardyr. O uruş bolan ýagdaýynda sen olatary pikir etmeýäň. Indi şo uruşdan gaçyp Ýewropa çykanlar bar da, şo Ýewropa çykanlary alyp gaýdyp bilmänlik üçin Frankfurtda aýratyn bir bilmedim bir howa ýollar töze, bir howa ýollarynyň nemesini goýupdyrlar. Saparlaryny goýupdyrlar. Lugan tutjandyr eger gel Frankfurtdan tutjanmy, Lugan aly kompaniýa. Şeýler ätmikan diýen. Şonam Almanya ýagdaýlary ýok da. Maddalar alýan bolsa, bular diňe şo ýa bu taýda çykmagyň gadagan edilmesi nemesi geçýärdi. Düşükli üýtgeçik bir nemeleri. Şu taýda ine näme diýe onuň şu 9 9. 30-njy maddanyň 9-njy punkt. birinji bölüminiň 9-njy punktum diýelim. Näme bolýar bilmedim. Ulçuluk. Onun Oza. Yani kanunçuluk bozan ýagdaýynda diýerler. Başga bir ýurtda bozulan kanun bilen näme işin bar? Olar mı talap edýär? İyi vermedi. Bolup biler. Olar iyi verme bize diýip ýöreýde ýöne şol adam üçin çykarmady aýryk bir ýagdaýda. Yok, ol iyi verme diýen bilenem o ýurdun migrasiýaly geçirmeýär onu elinde. Sistemasynda deportasiýon ol adamam samsykda iki tarap bilen pul berip giderýär. Ya viza sağolsa viza alıp giderýär. Son 4-nji maddanyň
4. bölüm deyip belli yaptırın. Şu tayda ne var? Yadıma düşmedi. Seyredelim. Sen aytmasan mende yok görünmedi. Okulda. Aa, şu 4. madde 4. bölüm deyip belli yaptırın. Tertipleş bir ütüş bu. Bir zat gerek olsa gözlesem tapmam bilmiyorum. Şu an başa geldik. Sen gözleyen sen ben kiçire açık bir neme aytıp bereyim Hı ana. hı. Türkmenistan'ın içinde edene bir özetlendirä bir. Ondan çıkıp mesela mine Azerbaycan 2010 ýylda 2020 2010 Azerbaycan'a giden wagtlarym ene aýdaly turist viza alýan ya delegoý vizamy ya näme Hı hı. biznes vizamy ya myhmançylykmy şol bilen barýan Azerbaycan migrasiýa ulluklarına näme etdiler. Myhmançylyk viza bilen gelseň geçeceğin gitdiň. Hı hı. Egerde sen turist viza bilen baryp ýa-da onuň biznes viza bilen barsaň senin vizaň bir harpy ýalňyş dälerde bilýän bolsaň Azerbaycan internetde viza alınýar. Hı hı. Online. Özüň ýazýan danylaryň. Hı hı. Elinde de bolýar, elektron ünüşde bolýar, özüň istediň çykara bilýän. Hı hı. Soň gözüň ladyň körde de bir 10 tapyr barýan şol ýurda barňydy. Biziňkilerim bir ýalňyş tapsalar geçirjek däl şolaryň. Hı Ýöne tapylmasaň goýberýär şo taýy çykarýar. Getdim. Bir harpyň ýalňyş däl sende garaşdy, hemme kim geçdi däl soň goýberýär däl diýip bir sustum alýa da şol Azerbaýjanyň kalaram. hı. Belki 10 adamyň 3'üni 5'ini etdendir welini edilýär. Kan gördüm. Azerbaýjana kan gitdim de. Bir näçe sapar. 5-6 saparlarym kan. Hı. Onuň şol özü garaşýarda. Häzir geçsek hemme kim bir barmasyň tide geçip gidip bir ýatyp ýa-da aljak ýa eşini bitirjek ýa şol migrasiýadan çykjak da. Bar adam maksady. Hı hı. Bulum saňa garaşýa borly bir adam bereýin diýip öwrenipdirler de şolary. Men şonu gördüm de. Hı hı. Azerbaýjanda gördüm, başwurtda baram ok. Şol Azerbaýjanda şeýitdi. Bir näme maňa bolsa alýa. Bolýar diýip goýber. Soň hatyň sorasaň getirmeýän üçin men zyňdym ondy. Aslında elektron da mıydı? Hı hı. Sen bilen ok, sen bir harpyň ýalňyşdy. Olam hiç. Ondan migrasiýadan çykan soňlar oglanlar bir 4-5 sany uyuşup bir çilim çekýärler. Patrol gelýär. Bunu barla öwrenipdirler de. Çekip duran ýerin o ýurtlarda çilim çekmek bolýar da daşynda. Şodöwlere bolýar adam şu wagtda bir köpçülik ýerde ýa çağa oýnlar ýerde çekilmek bolan ok. Şol ýalatlar bar şu. O wagtlar ýok diýýär. Gelýärdiler de çilim çekmek bolan ok. Strafyny töredip palançy summa aýtdy, agdyndan çykan summasyny bermeli bolýar. Biziňkiler hem Türkmenistanda şol bolsa bärde, şodur soň bir kysany aýtdy da sen bäriň kanun başga, adynky başga. Türkmenistanda şeýle çekilýärmi diýerlerdi. Ýöne keçdi. Öze edenlere bir ikinciden daşındaklarım iketdi. Soňra şolary nire baryp arz etsin. Azerbaýjanyň öz polisiýaly, öz migrasiýaly haýyrsy bir Türkmenistan üçin bir atır edermi? Ya etjek bolarmy üstüne? Kişi, bir kişi, döwlet üstülenemedi ok. Da ýöne arz edem dedi. Ulugurzadan ele seyredem. Ay, şeylere bir kysgaram. Garaz bu postsovet nemelerinin emmesinde de bir benzer şahsiyet olmalı. Şu. Şol men Azerbaýjanda görüpdim de şonu. O sebebi pul kazanmak Sovet dövründe ve postsovet dövründe yani birinden pul almak bir pasavetliyete. Pul kazanmak. O birinin o pulunu almak olan näme? Döwlete referans berkezi yani. Men döwletin işgari olsa şu iş etjek bolsa
Men sana kömek edip bilýändiňe ýa-da men seni öňe böwürt bolup bilýän. Şonuň üçin bana şunça pul bersen men ýoluňy açyp berýän diýär. Ýa-ni neme ýalak da bular cennetiň veya da cehennemiň bu sakçylary ýalak bir nemesi bar. İşleş prensipleri var. Son Halkyna iýe çykmayan döwletiň milletini hemme kimem edip bilse ezjek bolar. Pul alyp bolýanmyza pulny aljak bolar. Nemede yine Avrupa'dan ya Amerika'nın bir yurttaşlarından gelýän adamlar bilen öyle edip bilýän däldirler. Ýok, hiç açanam. Aa, Diňe Ýewropada orta ha, orta ýa ha, Türk watandaşlarynyň tapagy ýok. Ýöne Türkmenistanyňky belli. Ya ha. şonuň kana iýmiji pesrak ýurtdanky bolup biler, meselem Owganistanynkine etmekleri mümkin. Meselem däni Yok, şeýlere ýurtdan. Oğuzhanistan'ın Gaýtan şu wagt Türkiye'de Türkmenistan'ın yurttaşlarına göre has awraýly diýýärler. Oğuzhanlyklар. Pasport nemesem yok orada gene. Güýçe. Demek Talibanlar hiç olmanda talap edilýärdi bir natlar. Aýdy bilýärler. Eýe çykýar. Umuman daşna Eýe çykan çykýar. nemelerle eýe çykýar diýilende ol. Manyda da. Döwlet Şu derecede. bizim nememize değişli biz şonu hakkında goraýas diýär, gorap bilýän bilen o aýry bir mesele, şonu aýdyp bilýärler. Döwlet olacak bolýarlar da şol esasında eýe çykýar. Olaryň nemeleri döwlet bolmak. Biz Allah nemeli. Resmileşdik. Bizde ýene şu döwletem ýok. Şonu suwd edýär. Indi biz näme geleli? Umuman şu migrasiýa diýilen düşünjäň özüne geleli. Hemen şu 4. maddenin 4. punktuna yazmamız yani şola kene. Indi migrasiýa diýmek göç bilen bağlanşykly bir näme. Göç. Soňam esasen gyzyklanýan zady içine gelen göç. Daşına giden dälse daşına giden adamın göç bilen bağlanşyklyk kanuny işlerini, dokumentlerini şu baran ýurda edýärdi. Abi. Türkmenistana da gelen göçler bilen bağlanşykly. İş etmeli. Migrasiýa diýmek göç. Şimdi şu taýda bir näme ýazypdyrlar. Türkmenistanyň ilat baradaky betevi maglumatlar toplamyny ýöretmek diýär. Bu men aýdýan ilat ýazuwy geçirildi de goşadyrlar içinde. Ona migrasiýa etdimkä? Şeýle bolýar. Men eşitim boýunça näme? Dom upravleniýanyň işgärleri birmi-bir ýa-da käbirlerde mektep muallimleri. Meniň bilşim boýunça. Bolýar. Indi dom upravleniýany baglyp gaýnar şu taýda ýazypdyr. Migrasiýa baglypdy Türkmenistanyň ıhtiyarlı döwlet edaralary diýär, ıhtiyarly, ıhtiyarsızlar hem bari alındı. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa bullugy, soň Türkmenistanda daşary işler ministrligi, milli howpsuzlyk, Türkmenistan içeri işler ministrligi, Türkmenistan döwlet servet bullugy we migrasiýa meseleleri bilen meşgullanýan beýlek döwlet edaralary migrasiýa baglatda Türkmenistan migrasiýa işleriyle meşgullanýan diýär. Bilmedim ýa-da bir ýerde bellenenme bu. Görkezlenme bilemo. Kanunçylykda geçilmeli derken zat açık yazılmalı. Şu kanun sahypasy. Ýalňyş bolsa nälik kanuny ýalňyş däni şu wagt. Açık däl. Açık bolmagy gerekli kanun niresinden sereden de açık bolmaly. Häzir men şunu okudum. Beýle meşgullanýan beýleki döwlet edaralary diýär-de. Bu näme diýmek bolýar? Kim değişli? Muallimlerim gelip bilýän gaýçyna diýip pikir ederim men misal. Muallimlerim migrasiýa bilen baglanşykly mukan diýip. Umuman aýdylanda migrasiýa Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň
meselelerini hiç yerine de seyredilmeliler. Yine Türkiye'de migrasya var da göç Evet. edarası değil. Yani. Migrasya değil, göç değil. Maalesef. Göç edarası var. Göç edarasına bir sana Türk vatandaşı barmaya. O iş o taydan çözülen o. Nereden çözülüyor? Nüfus müdürlüğü deyip bir neme var. Ona da neme değil ya. Türkmençe duvaçacak olsa bu ilat müdürlüğü deysek doğru var mı? Bu bilir. Umuman neme demek de bir adrese bağlı olup yaşayan ama oturumda. Evet. İkamet deyip bir söz vardı Türkçe'de. İkamet, oturmak demek. Yine şoň bilen bağlanşykly işleri yerine getiriyor. Soň şol nüfus nemesem hemme zatlary yüze çıkarıyor. Yani näçe sany yurttaş var. O näçesi näçe ýaşynda, näçe klassynda ya. Batlaklar aýyrýarlar. O O näçesi statistika boýunça. o näçesi pensioner, näçesi ýene näme şoň ýaly. Olam içeri işlere bağlı. Umuman içeri işleri alıp barmalyda bu zady. Bizde dışarı işlere bağlı, içeri işlere bağlı. Milli olsun. Son yine de beyleklere bağlı ya. Beylekler kim bilir, kim diye. Bu zatların hem mesela o bir gravoysa o migrasya diýilen edara sebep bilmeýän düş. 5-nji bölüm elatdan ama 5-nji bölüm diye. Bu taýda näme diýip ýazýar? Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistanda gitmegi ve Türkmenistan'a gelmegi diye. Yine bu zada migrasya seyretmeye. O kabul etdiğin ilçiler seyretdi ýalňyşmysyn burada? O İlçiler. gitmege indi bu näme diýjek bolýar? O gitjek bolsaň bizden ruhsat al. Bizim nememizden geçmeli yani. O Aslında kabul etdiğin tarap sen kabul etse gidebilýär. Soň kabul edýän tarap kabul edýän olsa senin gitme boýunça seredýän gurama da bolmaly da gitmek üçin. Çykýan bolsa ýurtdan ýanky nemeler bolmaly o. Näme diýilýär? Bergi diýdi jenayet O işletmedi jenayet ýa. işleri boýunça ol seredýän gulluk var olam nemeden geçýär adamyň işi. Prokuraturanyň nemesinde iş gozgolanda prokuraturada ýazylýar. Prokuratura nemesi boýunça görülýär. Yani bular pur üýt göçüp indi o migrasiya gullugy Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň işine seyretmeýär hiç açan hiç bir ýurtda da ýok beýle bir zat. Aýratyn bir gullukları bolmaly, içeri işlere bağlı bolmaly olan. İlat bilen bağlanşykly bolmaly. Çünki senin nemem göç eden o. Men hazır aýdaly o Türkmenistanyň içinden bir yere git barýan, okubana ýa-da işlemene ýa gezmene barýan da munyň migrasiya bilen näme dahyly ýeri bar? Bolýa bir izma aýtjak Türkmenistana. Onda 2 milyon halk var da daşynda. Şolaryň ýurdun içine girip bilmeýänligi boýunça da migrasiýany jogapkar tutmaly bolýar bizim ýurdun içine barıp illüstrasiýa geçiren wagtymyz. Şeýle bolýar. O gitmegi ve gelmegi diye. Men gelecek bolsam göç bilen bağlanşykly bir edara var Türkmenistanda şondan bilmedim näme etmeli. Yani senin 24. madde diýdiň ha. Şonun nemesinde de içinde Türkmenistan'dan gitmenin ve Türkmenistan'a gelmenin tertibi diye. Bu bir jenayet. Migrasiya gullugy seyretmeýän, migrasiya daşary ýurdun vatandaşlar bilen gyzyklanýar. Diýmek bizim ýurdun içinde hak hukukymyz çäkli. Bizim mehmanýalyk dogulan adamam mehmanýaly ýaşap gören mehmanýaly. Daşyna çykjak bolsaň bir mehmanyň gidişi ýaly da mehmany uğurlaýarlar. Şeýle bolmaly da. Gelen wagtdan
Habar vermeli men gelýän mehmançylyga öýündeme diýip şeyler hep düşündüm ben bu zada. Jogapkärçiligi boyuna aldylar. Kanun zadynda özleri ýazypdyrlar. O jogapkärçilikini şularyň boýunda şulary daşynda näçe adam ölen bolsa, e, şu ölen adamlar mazarlygy galan bolsa, ýa-da tapagy ýok pasport meselesi şuma girýär. Ýa pasportda da seredýärler dogry täzemi? O. Pasport meselesi. Gatykän näme bar ularyň üstüne düşjek? Gurban olayınky näme ýeňirek görünýär bular. Ýeňirek. Bu şot pasport diýdiňiz, şot pasport ýazmyşdy. Köpsiniň pasporty dolup barýanlar bar. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay bar sorag meselem Türkmenistanyň içinde. Şolar pasportyny çalışmaly bolýarlar. Istese mesela hiç ol 3 aylyk pasportda wiza beren ok 1 ýyllyk. Ya 6 aylyk ya 3 aylyk. 6 aydan beýik bolmaly pasportyň soragy. Aljak bolsa. Sonun çalışmagyna barsaň başlygyň priýomuna girip çalışmaly eken. Marda da şeýlekeni. Daşykda şeýleken. Hemmerde şeýle. Başlygyň priýomuna barýan, olam seni soraýar, näme üçin gitjek? Näme esasda çalışyp bermeli? Bolmasa kelse çatanam gaşanyň şol 6 aydan beýik bolmasa hiç bir döwlet wiza beren ok. Olam diňe bir ýagdaýda berýär. Transit öz ýurduňa gitjek bolsaň berilýär. Şeýle hiç bir döwlet 6 aydan pes pasporty näme wiza beren ok. Kim şuwat 1 aylyk bilen dynjalmana git. Her kim gitme. Iň pesine 3 aylyk 1 ýyllyk 6 aylyk wiza alynýar. 1 aylyk wizalar gaty seýrek we gymmat düşýär. Şeýle seredende de. Indi şol başlygyň çözmeli derejesini başga iş almadym şol oturup pikirlenýän şol pasportyň soragy dolanlary. Näme? Bular şu içerki pasport boýunça bir zatlar aýdýar. Şundan ýa-da ýokarylardan 16 ýaşly bolan wagty pasport berilmeli ýa-da. Indi şundakän 38-nji maddanyň 3-nji. Ha tölösiz diýämi ýalňyş bar. Ýa-da bir raýaty resmileşdirýär diýär umuman. Indi pasport sözüniň manysy migrasiýa göç diýmek. Dogry dälmi? Göç. Ýöne pasportlara daşyndan gelen pasportlara zady o göz seredip o bağlap biljek näme bir gulluk. Pasportu sorap biljek o gulluklar öňde gelýän daşary ýurtlarda da şeýle. Ýöne ýurdun içinde pasportun berilmegi diýmek näme diýmek? Pasport diýmek bir ýurdun serhedinden beýleki bir ýurda geçmek üçin gerekli bir dokument diýip resmi nam. Anladın? Pasport sözün manysy näme? Pasport ýa, pas diýmek, geç diýmek, port diýmek, gapyny geçmek üçin. Gapyny geçmek üçin berilýän bir dokument. Türkmenistanyň içinde Goşadyrnyň içinde bu raýat diýip adlandyrylýan o wagtlyk gapyny geçýän bolmanda. Türkmenistanyň içinde pasport berýärler. O akyllar ýa-da bu bir indi şu 7-nji bölümi yok 6-njy bölüm açdym. 6-njy bölümde içerki migrasiýa diýär. İçeride migrasiýa bolup bilýänlerdir. İçeridäki näme göç diýilýänlerdir. Göç o bir ýurtdan beýleki bir ýurda gidişe aýdylýandyr. Göç diýip onda da nähili o köplenç o ýa-da emigrasiýa ýalyp bir nemede ulanýardyr. Göçüşlük diýenýärdir. O başga bir ýurda o göç etmek, ýa başga bir ýurda o gitmegiň, uzun wagtlaryň gitmegiň ýene näme turizmde bilmedim göç diýip seredilýär ýöne onun içinde de migrasiýa seredýän bolman daşary ýurtlarda da şeyler. Yo daşary ýurtdan daşary watandaşy biz Türkmenistana geljek bolsa migrasiýa ulugyndan çakylyk hatyny alyp gurudylýar. Diňe şol işte prosesi bar onun. Gitmek üçin senin barýan ýurdun sana çakylyk ber, sen
elçixanasyna bararsyň, urdurarsyň. Ha, Şakyrt berilmeýän ötürä wiza döwletdir mesela ben Türkiýede, Gruziýada mesela. Şol da gödübilýän. Çakylam erekden. Olar gönden gün kabul etdi resmi namyny dogurlaýanlar boldy. Bilet alda gidiber. ha, Näme üçin takdaýan? ha. Bu neme? O son yine içerki migrasiya diýilende düşündürecek bolýan zadym. E, Yine bir adam içeride migrasiya göç edip bilmeýär ýa-da yerini ütküdip bilýär, adresini ütküdip bilýär, şäherini ütküdip bilýär, muňa göç diýilmeýär. Bunun kanun karşılığında yurdun içinde göç değildir bu manası. Başka bir yurt, başka bir şehre gidiyen adresini ütkeýär. Yani bir yurdun içindeki neme adresini ütkemeyi dikbetçiye. O göç değil mi? O iki yurdun arasındaki gidip gelişliğe o göç değil ya da. Son bu tayda da 38'e seredir yine ya pasport ile bağlanışıklı ya da Türkmenistan raýatynyň pasportu raýat sözem gaty meşhur eken bu migrasiýa memesinde. Türkmenistan raýatynyň pasportu onuň eýesiniň şahsiýetini we raýatlygyny tasdiklaýan resminama bolup durýar. O ýylda tasdiklaýan resminama şol eken. Birleşlerini. Sonra Türkmenistan raýatynyň pasportu Türkmenistan eýeçiligi bolup durýar we Türkmenistan ähli ýerinde hakyky güýjeýedir diýär. Ve Türkmenistan içinde o pasport bolmaly däl. Bular gönümel bize şol ýa-da goýun statusynda görýänligi açaçan belli. Seni öz yurdun içinde migrasiya senin nira gittin, näme ettin, daşary ýurda näme üçin gitjek bilen gyzyklanýar. Migrasiya gyzyklanýar. Daşary ýurdun yurtdaşlaryna gyzyklanmalydyr edara. Yurdun içindekiler bilen gyzyklanýan bolsa bu taýda ulgur sonra bolar. O zaman ne pasportdan beri, pasport sözünün manysy ýa-ni bir yurdun içinde bolup aşağılayıcı bir manysy var, kemsedici. Men öz yurdum içinde nira gitjek bolsa, näme etjek bolsa, öz bilýän. Bu ýene şu neme düýünden garşy gelýär. Konstitusiýa salgylanyp bar. Ýani ýerler. 20-nji Garşy gelýär pasport. O senin o kapıdan bu kapıya geçmem için bir ruhsatnama bolmaly däl. Erkindir diýip aýdýar. Men erkin bolýan bolsam, näçin maňa pasport berilýär içinde? Pasport maňa diňe ýurdun daşyndan başga bir ýurda geçmek üçin gerek. Ýurdun içindäki pasport näme alar? Ýurdun içinde kimlik kartlar olmaly. Yani ID diýmek, ID. Identification card, näme diýilýär? Kart. Identification diýmek kimligini bellemek yani belirlemek diýilýär. Kimligini kimdigini orada goýýan bir resminamadyr. O bolup bilýär, kimligim belli bolsa boldy men. Kimligim näde belli bolýar, men şu ýurdum şu ýerinde doguldum. O ýurdun içinde şu ýerde doguldum diýilýär näme bolýar. Onuň soňra değişli maglumatlar içine girýär. Pasport ne? Bu Sovet dövründe bolan bir zat. Yani Sovet dövründe 15 respublika vardı. Respublikaların arasında geçýän diýip kabul edildi. Oradan geçýän bolan. Şonuň üçin ulalynan bolup biler. Yani sen post Sovet dövründesin. Yani Sovetlerin soňky bir dövründe. Sovetler ýok diýmek we sen bir bütewi bir ýurtsundur we içinde pasport berýän. Yani bakmaky. Samsyklar duruşuyla. ID kartyň adam durmuşyny gaty ýeňleşdirmek usuly we statistikany gaty tez wagt çykaryp bolýar bir sanyň içinde. Nime öz bakasam gaty teňe durýar-da elektron görnüşde ähli adam. O pasport ýasadyp bir ay garaşyp oturmak gerekende. O hem wagtdan utýan hem çykdaçydan utýan. O pasport berýän stollara gerek däl bir topur her vilayetlerde ýa her şäherlerde. Ol bir iki ol gaty kän çykdaçy pasport şoň üçin
pul tapılmayan, şol pul alyşyp berýänden ya ogurlajak bolup ya gorkuzyp alyp haýsy dara barsaň nädip pul almaly? Ene aýdal meselem bir doguldyň diýeli 18 ýaşy okuw oturdum. Orta mektebi, ýokary okuw jaýyna girdim. Pul baryny çykaryp diýeli. Onuň gotaransaň alýan aýlygyň 150 $100. Ne şol aýlyk bilen sen günüň görüp bilmeýän. Soň üstesine gün görmekden bir aňyryk sen çıkaran çykdyjyň bar ýokary okuw jaý üçin. Bir topar sen onu yapmaly. Sen öňde planlaryň bar. Şoňa edinjek bolar. Ol aýlyk bilen hiç adam edip bolmaýar. Adam şekli ýaşam bolmaýar. Günüňe görüp bolmaýar. Ol bir adamyň gepini aýtjan, maşgal bolsa näde bolýar? Gölüme getirip ölemok şu wagt. 5 adam ya 3 adam. 3 adam diýip alınady. Ýene şol kriptokratiýa baş hem de kriptokratiýa da şoňa meňzeşek ol has başlaçarak bizde. Kriptokratiýaň bir başga görünüşi bolýarmy? Şonu etmesen günüň görüp bolanyň adamlaryň aňyny giren. İşe gejek bolsaň näme diýerler? Lebisi bam diýerlermi ýa gapdany alyp bolýarmy? Şol ýanak gördüň diňe ilkiden şonu soraýarlar. İş kynmy, aňsatmy ýa başararyn olatlarda garasyndan alyp bolýarmy? Alyp bolanok, mysal nirik getirler şol düşünje bilen Türkiýe ýetelerimiz şol düşünje. Nire basalarym? Şu garasyndan alyp bolanok, şol düşünje ýok. Şu taýda da şol işlän ýerinde o gapdandan goşmaça girdejek ogurlap onu bunu satyp tutulup elinden pasportlaryny alyp ýene näme edip maslara öpýär. Yo onuň işejek bolsaň, işiň bilýän bolsaň, sen şol işte bir ay, 2 ay işle. Şol işi has gowy bilsen, sen şol özüň aýtdyň. Mesela men palançy saat ýene kän işejek, mesai diýip bara. İşeseň kese köp berýärler. Barınçyk güni işeseň ýene kese köp berýärler. Sen şol işi has gowy etsen, hawa. Şol işinden has ýokda bolsaň, ol ýene kän berýärler meselem. Soň her bir zawodyň işgärine ýa başga bir işgäre gelip ýene şol täze jagadan öwretmek gerek däldi. Türkiýede bir düzgün bar. Ongaty gowurzak, mysal üçin işe giren wagtym iň pes aýlykdan aýlyk bilen başlaýar. Soň sen şo taýda näçe çöküp işe galsaň, o aýlygyň şonça köp belýär. Mysal üçin täze gelen adam 2 hissesi, 2,5 hissesine çelle aýly alyp bilýär-de. Galyp dowamly işlesen. Mesela bu taýlarda neme ýok. Bizdäki ýa düşünje ýok. Aýlym gowy pelança. Hem benim aýlym dendir. Bu taýda kim köpräk işlän bolsa, tejribesi köp bolsa, ýa-da gowrak işleýän bolsa da aýly üýtgäp bilýär, hemme kimden berilen o bahta. Şoň üçin hiç kim o näçe aýly bolýan aýtmaýar hiç haçan. Son sebäplerim bada ýürüten. 10 ýyl iş etdiren adamdan ýan gelen işi adam ikisini etdiň işi ýerli gökden tapady ba. Ben şol adamy 10 ýyl eden işin ýene 10 ýyl etjän bolýar. Sen şol etdiň işini gata arkaňy gedýän we şoňa ham tamam bolup näme meselem zawodda bir zat öňýän bolsa şonuň işini gitjegini bilýär. Hiçlik siri bolmajagyny ýa bir zatdan şepa ýagdaýlar bolmajagyny. Täzeli iş sen bilenok, onu tananok, ol iş edip bilýän bile, onuň bilen ok. Şu sebäpden hem şol aýlykları kesetip berilýär we ol işgär 10 ýyl işleýän adamy hiç bir edara ýa zawod ýa fabrik bir çykarmaýarlar. Şonuň kemçiligi bar bolsa bir zatlar diýse şonuň talabyny berjek bolýarlar, gidilmejek bol özünden. Bizim neme migrasiýa gullugynyň düzgün tertipleri geçen oken daşary ýurtda garar. Bular işleşi ütgeşik ýöne şu taýda ikinji bölümde mesela alyp görköz ýa-da. Aslında migrasiýa ýene gyzyklanmaly iş şu. Daşary ýurt raýatlarynyň raýatda bolmadyk adamlaryň Türkmenistana gelmegi, onda bolmagy ve Türkmenistandan gitmegi diye. Yine şunun bilen gyzyklanmaly migrasiýa. Ýöne Türkmenistanyň içindäki ýurtdaşlaryň gyzyklanýan nemesi aýratyn. Sen daşyndan gelen bilen içindäki ýaşap ýören ýa içindäki doglan hukuky denme. Näçe bir sana edara seredýär. Bu hukuk nemese? Yani hukuky
gorayan bir kuruluş da. O seni yankı daşary ýurtdan gelen bir adam bilen den görýär. Pes käbir halatlarda da pes görýär. İş yüzünde pesek. Yani kanun boýunça den ekenine gördük migrasiýa seredi. Ne daşary ýurtlarda uçan wagtyň aeroportlarda demedi ýa-da haýsy ýurdum bolsa, mysal üçin Türkiýe bolsa, türk watandaşlary üçin Aýra. aýratyn kapydan geçýär. Has gowrak şertler tarapyna geçýärler. Hiç Adam az ýerli. garaşan yok. Sen hukuku başka. Seni kontrol eden edara da başka. Şol bir edara sereden o, migrasiya sereden o. Seni. Daşary ýurtdan gelenler üçin aýratyn. Ýazýa ýa-da other nationalities diýip bilmedim näde şol ýaly düzgünde ýazýan bolmaly. Başka ýurdun watandaşlar diýen manyda ingilisçe ýazýar. Bizde tersine daşary ýurtdan gelýänleri aýra geçirip, tiz geçirip goýberýärler. Şol görmesin şol bolýan bar. O däl, ýa ýurdun içinde men daşary ýurtda bolsam aýdaly. Türkiýanyň içinden o şäherden bu şähere gitjek bolsam, uçjak bolsam ýene de barlara alınam. Migrasiýanyň esasynda alınam. Türkiýanyň iç şerki kanunlary boýunça pasportu hem kontrol eden oklar. Biledim barmy ýokmy şoňa serediýär. Bar zat şu. Biledim serediýär. Dokument kontrol edýän ýeri ýok. İçinde men başga bir ýurdum mesela watandaşa mysal üçin. Başga bir ýurdum ýurtdaşy. Ýöne menin pasportumda ýene bir zadyny işlädim barlaryny oklar. Biledim barmy ýokmy şoň görkezýär. Boldy. Geçip gidýän garaşan. Bizde neme var? Yine velayetler arası yapıyorlar doğru değil mi? O neme anlamı diye velayetler arası geçiş yapma. Misal için Tozomcuk vakasında. Yani şimdi velayetler arasını yapıyorlar. Kontrol saklama için. Yok bir yurt değil mi o tayı? Bir yurt döne näde aýtsam kan. Men öz pikirim bölde dolandyr diýilen many berýär-de. Şol velayetler arasy ýapylýar. Onuň yerli wekilliklerim ýa-da polisiýanklarymy olary belli derejede ulas diýilýän bir berilýär höküm. Olarym edin etdi. Men kanystan polisiýanklary çölden geçýär maşyn pul alýarlar. Görünmesin diýerler. Hemme kim bilýär şonu, hemme kim bilýär. Aşgabadyň kim bilýär, Maryn kim, daşy çäçü, baram bilýär. Onu näme dap bolýar? Pul alýaram bilýär, hemme kim bilýär şolun. Pul alýaram bilýär, başa etjänem. Aşgabat ýöne gatýtgüs. Aşgabada gelsen polisiýa işleri näme ýalňyş hatda halka düşündürüş işini geçen oklarım. Registrasiýa köp döwletleri köpsünde de bizim kanak esse döwletleri var. Paýtykda ýeten registrasiýaň bolmaly. Mesela aşgabat, mardan aşgabada ýeten registrasiýaň bolmaly. Palançyna çelli olam 3 günmi, 7 günmi, 2 aýmy. Onun bilip bolanok. Näçe wagt biz registrasiýa gedilýär. O dünýä SSR döwletlerinde bar, başga ýerde ýok da. Postawetde var. Hem paýtykda onlarda bar bilmerdiňmi? Registrasiýa internet basıp laf yapmışlar. Sutka 50 manatdan telefon istedi merak dinlep bilmekte. Registrasiýada ine ýetişler o migrasiýanyň nemesi var. O 1111 sany adam görüpdir şu wagtda çelle. O ýani bizini bu taýdan görkezdik, has köp adam görür. Bizim saýamyzda bardygylar içine girip okan. Nämeleri ýazýar ýöne bu zat ine şu migrasiýa nemesi. Türkmenistanyň halkynyň erkinligini, azatlygyny elinden alýar konstitusiýa garşy. Demek Türkmenistan konstitusiýasynda bütün dünýädäki konstitusiýalaryň ortak bir nemesi bardyr. İnsanyň erkinligini, azatlygyny gorunmagy boýunça. Ine şonu bozýar. Bu bir ikinciden şu wagtda çelli Türkmenistanyň daşynda
bolan ähli, yani bu Türkmenistan'ın yurttaşlarının başına gelen en zaten cevapkar şular bolýan bolmaly. Daşynda Boyun öňe aldylar. ýoluň ýapylmagy Türkmenistana gelmegi gitmegi diýe-de 2 milyon halk ýurdun içine gelip bilmeýän bolsa diýmek şular jogapkary şu edara gurulup işler başlandan beri edilen bolan bir düzgünçülükler Türkmenistan'ın yurttaşlarının başına gelen cinayetler mesela şular jogapkary ekeni onu bildiğimde Gurban Ulyň bir gyrayyrym Gurban Uly samsyk zatlara hiç düşünýän däldir. Onun boynundan ayrıldı. Ağır yüklüğün biri. Awa yine bu işler şu taýda. Ýöne Gurban Ulyň bu şu şeyler neme diýe. O hemçin 2 milyon adam yurdun içine gelip bilen ok diýip sonra boldy. Şonu sorat bilen ok onun aýlygy ýoldan gelýär. Mesela Yok. Urban böyle ilkinci nowatda şu edaranyň içindäki soňam şu adam geçýärdi. İçeri işler, daşary işler, ýene näme eýle beýle diýär. Birden beýlekler diýär. O beýleklere özümüz karar bermeli ýaly. Bir biraz hede iş bolmaýarmy? O bolupdyr indi. Nireden nädik baba illüstrasiýanyň içine girjekdi. Şu taýdan ma'lum bolýar. Aýrymanda. Onda jemlesem bor bir saady geçdi. Goşmaça aýtjak zatlar bar bolsa. Menem hobo şu bir imaş hökmünde bir aýtjak zadym bar. Migrasiýa işgärleri bardy. Eden işleri belli, etýän işlerim belli. Boyun alan zatlarym özleriniň iç kanun şekilde boyuna aldylar. Biz jogapkar diýip gidene gelene. Başga ýurdun kanuny boýunça da çykyp bilen oklar, eden bilmeýärler. Bu zatlaryň içinden çykmagam kyn. Ene özlere bir jogapkarçylykları bar. Onuň artykma hak beriljekdi Türkmenistanda. Meselem yer. Şolaryň şu çağlaryna ne tip edermi? Şu zatlaryny berlermi? Ya hak berdirermi? Şunam aýdylmaly da, şunu biler ýani. Biz bor diýip aýdylanydy. Şolaň çağlaryna artykma hak berlermi? Men öküzi sorag. Halk edermi? Ýok. Şonu pikir eden oklar şolara. Şu wagt şunday belki pikir etýändirler, belki çykalyk gözlejek bolýandylar, belki bilýändirler. Maslahat hökmünde sen näme diýip maslahat berýärler. Ýöne öküzi zat. Öz pikirim. Galaýançylary açmaly da orada. Raýatlaryň gidiş geliş näme goşadyrnyň içinde raýatlaryň, ýurtdaşlaryň gidiş gelmegine hiç hili goşulma hukugy ýok aslında. Ýöne şolar şoň boýuna daldylar. Etýän hereketleri bilen ýazyn kada kanunlaryny, öz iç kada kanunlaryny. Yok bize diýäsik şu taýda düşündirme. Biz jogapkar diýär. Ýurdun içine gelip bilmeýän bolsaňyz diýip aýdypdyr. Endi dünýä düýtgeýä on isleseler islemeseler. Ol deňe wagt talap etýär. Bizem mene şol migrasiýalyň näçe sapar kan gördüm. Birinji sapar däl. Onu 5 ýyldan bäri. Kan doşelýän gidende gelende öliň soragyny berip näme üçin gitdiň, näme üçin geldiň? Özlerini kompetentni görkezip bir Samsung berýän soraglary bolmasa da pasport beren pasportlarynda ýaly dur alan wiza. Näme üçin barýanyň? Şel paýyzgaň açyldy bar. Türkiýe gerek däldi wiza. Bor topar özleri bir Samsung edara näme etýärlerini özlerim bilen ok. Aklym hayran. Endi galan özlerinin netijeni özleri çykartynlar. Ýöne soňum bar. Hemmäň soňu gutarmaly hökmä. Surat erbet adam bolsa, gowul adam bolsa. Çağlaryny aldy etdiýän bolsa hiç bolmady. Eden zatynyň bäriniň gaýtmany bolýarmy? Ýa gitýän gelýän vatandaşlaryň ýa ýurtdaşlaryň hiç hile goşulmanda gidende gelende. Deport diýip bir ýurt etdiýän bolsa, oňa da goşulmanda. Bizde 5 ýyl çykaran oklar. Esassyz bolan. Hiç satda görkezilmedik.
Men aýtjaklarym aýtdym bir umumyrak edip. Netijeni olar çykardyň galym. Bolýa onda Şöhrat sağ ol. Bolýa. Sag bolun. Şaýda. Jemläýe. Ýylyşdy. Bolýa.